Haýsy kitapda ýazylan o goşgy? Ana dili. Ene dili kitapda şu Arkadag dep goşgy ýazylanmy? Hmm. Ýatladyňmy soň? Sag, sag, sag bol Arkadag diýen goşgy. Ee, sag bol dep neme edipmiş? O Arkadag sag bol dep goşgy aýdasa? Ýazypdylar da. E, aýdyp ber kany asta-astadan aýt kany. Sag bol aýdýas mydama Watana Arkadaga bagtyýar döwür üçin guwanýar ähli çaga Ak mekdep biziňki kändir çagalar bagy oňa gatnaýanlaryň begenji begenji ýok çägi. Şat Watan güli biz hem-de hem-de saýrak dili biz. Diýaryň waspy edip saýraýan dili biz. Boldumy? Saýraýan dili biz. Ata mähri Ata atalyk mähri üçin, atalyk mähri üçin guwanýar ähli çaga. Näme diýýär? Okawa aýt ýadyňa düşmese. Tutamýarmyz evet. Ha, malades. Guwanýar çaga. Ama üke şonaka Kara şo goşgudaki hemme aýdylan zatlaram ýalgan zatlar-a. Ak mekdep diýen zat ýok-a hemme ýeriniň şkaturkasy düşüp ýatana. Mugallymyň kim? Ýa aýtdym-a size. Bir zat diýerdi adym adym ýadymdanam çykdy ady. Hmm. Hmm. A şu arkada kim şu? Ben nereden bileyim? Arkada hakkında goşgy aýdasan nereden kimligini bilmisenmi? E, kim? Men bilinme, men arkadagym enem bilen atam. Benim arkadağım enem bilen atam. Owa. Şondan başga arkadag değil miydi? Hoşmu? Ay. Daway.